Salam alaykum. Mene Döwran. Yaş talantlar adlı gepleşigimize hoş geldiňiz. Iýem ikinji bölümde biz. Dostlar geçenki bölümde aýdypdym, yaş talantlar tanýarňyz bar bolsa, salgysyny bize uradyň diýipdim. Tölüme gaty demeden, ýagny direktden ýetişip bilmedik. Her hil talantlar uratdyňyz köp-köp sag bolsun aýtýan. Dostlar, bu bölümde talantlarymız gaty köp. Hem de misal üçin bize uradyňyza talantlary diňe aýdym aýtýan talantlar, ýa bolmasy goşky aýtýan talantlar däl, istendik talantlar uradyp bilersiňiz. Garaşýar. Gelin onda men ilki bilen 2019-njy ýylda gowtan alan talantlarymyzy agdak geçeýin. İlki bilen agdasym Melia Gülälek Gulmuradowa. Gülälek 1995-nji ýyl bolup Asly Daşowuzdy we esasan iň gowtan alan aýdymy söýmeni. Bezedin eýe sen kalmama yarım, söýmeni söýeli gözlerimin nuri, söýmeni canan, söýmejnun ýaly meni. Hem de yakın wagtda dinleyijilerine täze aýdymlaryny höýdürler. Gelin onu janyň sesini dinläliň. Elimde yalı yel peseleni, ya boyunda duran oğlan, okun yayın Kur'an oğlan, biledimi alan oğlan, alan bolsan bersen oğlan, biledimi alan oğlan, alan bolsan bersen oğlan. Gelýär, ýene bir talantymyza şada göz. Şada gözüň aýdymlary adaty formatyň daşynda bir üýtgeçjek stili we kliplerine sadalygy, mehri tomoşaçylaryna ýetirjek bolýar. Gözlerim bağla berermin söýgümi, görlemän dursam duýarmyn duýgumy. Gözlerim bağla berermin söýgümi, görlemän dursam duýarmyn duýgumy. Yaşlar, ünseren bolsaňyz habarsyz galmaýa gepleşiginde başynda we soňunda animasiýasyna aşagyna ýürüýdi, aýdym aýtdy. Bizde täzelik, media tamady. Şol aýdymy bize Habib Music düzüp ýazyp bize sowgat etdi. We bu gepleşigi üçin, ýaş talantlar adly gepleşigimiz üçin gelin Habibden haýyş edeliň. Instagramyňyz bar bolsa, Habibiň Instagramyna ýazalyň. Ýüregine düşeliň. Bize täze aýdym ýazyp bersin. Instagramda köwüçün talantlarymyň biri Maya. Gaty gowy aýtdy. Ýöne Instagramdaky ýüklen aýdymlaryna türk aýdymlar bar eken, türkmen aýdym ýok eken. Biz ýürüýdi, türkmen aýdym haýyş etdik. Dinläliň. Ürsim boyum yormanım, sinsi hadın yari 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 ursun canım. Görüşüňiz ýaly talantly. Gelin ýene bir aýdymyny dinläliň. Sana sevdim demem yalan, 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 vallahi yalan. İnan ki yalan, sen kara sevdamsın benim, duman, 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 hasretim tüter, içimde yanar, ahliyar yar. Ýene bir ýaş talantlarymyň biri Begler. Begler eýýän Ahmet Atacanow bilen fitwa hem de türkmen owazda çykyş etdi. Ene toprak döküp ýaşyň eňrememi janine. Janine.
düşünürsün. Derek boylar mende yer çınar, yanaklarım mende valmanara. Gündüzler görmezmen niceler, ovadan malayım şirina. Goşkoy Bayramaliyev Meylis. Ağlamagayız, uyacuğum gam çekme. Kim geçen ok öz vaktınan deninden, oğulukma çiklere ağaç bakma, bilip bolmaz ukvarını önünden. Bugün bir üýt goşuk bağlara düşdüm. Jar çekker sesine bahat verip kuy. Pulum bolsa tapylmajak zat ýokdur. Ýastyk satyn alym tapmadym bu kuy. Ýene de bir ýerden edindim derman. Näşe pul bolsa da tapmadym saglyk. Nahar satyn alym näpet aşpezden. İşte soranynda ýok diýdi egilip. Gezek Marella'da. Marella hakikaten bilem yok yani Instagram'da adı Marella diýip ýazyp eken. Aslında sazanna gyy. Violçina çalýar. Violçina skripkan ulusy. Hem de pianino çalýaram aýdymam aýtdy. Безумат счастья и боли, безумат жизни с тобою, безумат мыслей, что я люблю тебя. Мы с тобой как розы шипами, любим телом ранним губами, безумат смелых желаний ты я. Marella goja aýtdy. Ýene bir aýdym dinläliň. Что ты делаешь, бля, под этим белым предел твоя крика, ты тихо, ты дико, остынь. Это не прихоть, прости, мои запросы, прости. Мне нужна только ты. Человека исправит боль и магии, а миром правит любовь и дебилы. Все света верят в неё, Россия Всевышний, но я в ней умышленно. Как к нам друг без друга прожить и дня, как ты самый опасный для... Milsk diýimde M-I-L-S-X adyn bilemok ýöne şylar ýaly gezip dur eken ady ýöne talant bar. Canım derdim, hep canım dinledi. Düşün gönlüm sürdüm, bir ritmanı sonladı. Canım derdim, yine diyelim canım. Beni aşadıklarım, minne keyfinin canım. Some people want it all, but I want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Dostlar size Duran Anna Muhammedov'un halk aýdymy dinledeýin. Eýsem senin yüz vermän, gaçyrman dogrumy. Haladyňyzmy? Aslında atlar 2010-njy ýylda Türkiýe Olimpiadasyna gatnaşypdyr. Bu talant sizi hayran eder. Çağıran anam gelse, derdime yalanım gelsin, yalanım gelsin. Dinlediňiz gerek, gowy diýdiňiz. Ýöne gelin, ýene bir canly sesini dinläliň. Çizilmiyor mihriban sevdiğim. Yaşlar tesirlerde ýazylypdyr.
diňe türkmen dilinäki aýdymlara goý diýipdirler. Ýöne hiber sazyň dili bolarmy? Mesal üçin käbir bagşlaryň ors diline ýakyn tembry bar, türk diline ýakyn, mesal üçin türk stiline tembryna ýakyn bagşlarymyzdy. Şamrad Orazov, Bilbil sesimiz, Miwe Gummanowa hasem türk stiline ýakyn tembrlar. Ýene bir goşga aýtýan dostumyz Muhammed Kerim Qur'an Epesov. Käti ejiz bolýar, adam diýen zat. Şonda gelip derdin, soraşan gerek. Ýöne veli derdin, soraşmak üçin, ozal seni dertten, goraşan gerek. Ellerime verseler, yıllar çarkını, çağılık yıllar mı, saylardım ece. Alıp menzillere, uğran halatım, senin lidarına, güzel nece. Gelin onunla Davut'tan rap dinleyin. Sen adın ben kemme zadım dün. Sen adın ben kemme zadım bugün. Sen adın ben kemme zadım ertir. Sen adın ben kemme zadım ömür. Ya sen adın ben kemme zadım. Dinge sen adın da var zadı. Şeyle yöneke şeyle var sade. Sen yanında korkunç görünýär aşka vadım. Sen adın ben kemme zadım. Dinge sen yanında yaşayadım. Dinge sen yanında yaşaryadım. Havo Edil Benjamin Button. Aydymı ýüklen tesirine tanalan rapçylar bellep baha verin diýipdir. Olar baha berdimi ýokmy ona bilemok ýöne mediatyma baha berdi berekellah. Ýene bir ýaş hu ösjüň dostumyz beatmaker. Beat saz ýagny beat ýasýar. Beka rap. Şeylelikle gepleşimde tamamlak gelýär. Ýöne ýaşlydaýyn. Habib müziğe ýazalyň. Bize ýaş talantlar atly gepleşimde aýdym düşsün. Hemde siz talantlar tanıyanlar, bar bolsa, bilýän talantlaryňyz bar bolsa, bize Instagramdan we mail adresinden diňe salgysyny uradyň we özüňize goýja serediň. Hoş. Sag bolun. Ras. Salam alaykum. Men döwra. Innovasyň mı ya? Yok. Bolşon gopur kolendeň. Bolsun aýtýan. Bölme de. Täze. Aýdymlar ne? Zız det eşdilen olaýmasyn. Silva. Formatın daşında. Adat formatın daşında getirjek bolýar. Nerede? Kliplerini. Tit. Dostlar, Instagram'da el çarpaýar şon ýa gowy eden wagtym. Känidim gärjek bolýar. Höwes jon. Gitti 2 3. Nilsk. Ay bolýar baksana. Ya edilse bolşýar gibi bersenem. Sa X. Yo hawa diýme dur diýdim men. Bo şunya gowdugyny bildirdim, şuňa gördüňmi? Beriň diýipdir diýip olaglaryň üstünden urlameldir onda. Näle urlamel bolýar? Da giýre nokty. Kelin görünýär. Kelim mi? Ha şey. Kelin görünýär ştaýda. Berim mi? Yarygym. Goýsana. Şoý açdym gaşany. Soňra egen wagtyň görülýär. Ha şeyde. Şöyle ama altı tikin mi näme? İşte depem o. Niştey. Ay. Kestik.